İslen wagtyň girip çykaýar ýaly. Yüregim gapysy girelge däller. Durmuşda wagtyny geçirer ýaly. Yüregim wagtlaýyn duralga däller. Giden soň ejivläp eýiňe gelme. Bar seviň biderek inni ýalbarma. Gidip gelip basyp gatnajak bolma. Söýgüm aýak asty. Ýörelge däller. Gidende gidipdiň, seretmän eýiň. Sadaja söýgüme gülüp sen özüň. Eýesine tapdy. Bugun bu sözüm. Hoş. Inni ýolumyz bir ura däller.